ýazyjy şunuň eserlerini goşgy edip çykarypdyr. Ýagny wagyň goşgusyndan aýdym-saz berip, iňlisden italýan diline geçirip halkyna ýaýradypdyr. Şu goşgyny ýaňy bir radiýaň tolkunynyň üsti bilen halka ýaýdyberdi. Ýagny Magtymguly şüjürew şahyr, dünýä garaýşy şeýle. Magtymgulynyň iň bir deň derejede beýik şahyrlaň hatarynda edipdirler, ýagny Dante italiýaly, Goethe almanly şahyr, kim menden dünýäde ösgün beýik şahyrlary deňäp Magtymgulyň eserlerini, indi döredijilikde-de Magtymguly diýen adam iň bir Dine ýakyn adam, dine jeslän adam, Magtymguly halkyny çyn ýürekden merdanalyga çagyran, gahrymanlyga çagyran Magtymguly zähmet çekipdir biziň medeni mirasyň ösmegine. Şonda şo goşgusynda şuny ýazypdyr, Jan agalar, şu zamanaň adamy göýä bir-birinden doýan ýalydyr. Bir söz aýtsaň asla almaz ýüzüne, Göwni aýrylyp hassa bolan ýalydyr. Her kim taryp eýlär minen atyny, Hiç kim ýaman görmez öz zürýatyny. Bir nowjuwan alsa jelep hatyny, Dirilikde göre giren ýalydyr. Ogluň ýaman bolsa döwletiň gider, Gyzyň ýaman bolsa yzzatyň gider. Aýal ýaman bolsa myhmanyň gider, Abraýyňy ýere döken ýalydyr. Zamana, zamana, niçik zamana, Zamana neýlesin päli ýamana, Güler ýüz bermeseň, gelen myhmana Ele taýak alyp uran ýalydyr. Magtymguly, ne işiň bar il bilen, Ýüzüň ýuwgun, gözden akan sil bilen, Bir ýeke gün gezseň ýagşy ýar bilen, Müň ýyl zowky-sapa süren ýalydyr. Sag boluň. Ine biziň şeýle dana şahyrymyz bar. Şeýle bir geliberiň hoş geldiňiz. Ýaz içiňizde şahyrdyr, ýazyjydyr geliň bi Hajy Annamuhammet hajyň toýy-da bile haraç toýy-da saldamly goşant goşmak siziňem eşdeýliň dürdäne sözleňizi ýöne bir özüme sakyrdap oturmaýyn agaja gonan keleçäni. Ýöne diýjek bolanym adamla beýik şahyr, beýik akyldar, türkmeniň ruhy baýlygynyň sütüni, biziň esasy medeni ojagymyzyň diregi bolan akyldar Magtymguly Pyragynyň goşgulary gaty kän. Indi. Pikir edip dursaň, durmuş zamany. Ajy söze ynsan çydamak kynrak. Görüp eşitseň ýagşy bilen ýamany, Çig süýt emen ynsana saklanmak kynrak. Her ynsanyň göwni bir zada hoşdur. Gördüňiz dek gezmän mal-mülkden boşdur. Ýurduň gadryny bildiren göçdür. Dogduk mekan ýurtdan Aýrylmak kynrak. Öýke kinäň soňy betbagtlykdyr kyn. Gana galsaň bildir dünýä misli hin, Pysady ýazgarar mydam yslam din. Gorkuly bolsaň ýaýnap, ýaşamak kynrak. Ýamanlyk ýetirme hiç wagt iliňe, Halky ynjytma gudrat ýetse eliňe, Kelläň gyssa seresap bol diliňe. Agzdan bir söz çyksa, ýuwutmak kynrak. Her bir pikire batyr intizar çekmek. Owsun urdyr birine ýol garap ýatmak, Ir-giç ökündirer mülk ýeriň satmak. Puluň bol bolsa-da, öýsüzlik kynrak. Gyzyklydyr toýuň boljak boljagy. Harja goýar Gurban aýdyň geljegi, Algon mese gysar bergiň azjygy, Puluň almak aňsat. Bermegi kynrak. Bardyr ýagşylyga ýamanlyk gören, Ärdir ýamanlyga ýagşylyk beren, Gül ýüzün soldurmaz söz ýagşa ýoran, Ýagşylyk ýamana ýorulsa kynrak. Dogan-gardaş arasyn degiren nepdir, Duşmany köpelden teleke gepdir, Narahatlyk çeken ynsanlar köpdür, Dünýe galmagaldan öýüňki kynrak. Köneler aýdypdyr her zat öňünden, Gahar öňden geler akyl soňundan, Hoş söz tapsaň turar ynsan göwünden, Gahar gelse tiz wagt syndyrmak kynrak. Şerden gaçjak bolsaň etgin sadygär, Şu durmuşyň özi misli bazygär, Gazançsyz aýlamak kyndyr ruzygär, Işlemeseň şu wagt dişlemek kynrak. Pikir etseň üç-dört paslyň durşuna. Haýran galdy öz wagtynda turşuna, Ir-iýmişdir buldur tomus gyşyna, Ynsan soga-yssa jydamak kynrak. Habardar bol, bela bardyr her ýerde, Adatdan el aýyrmak kyn däldir merde, Dek gezmeseň ir-giç duşurar derde, Narahatka iýip, içmeklik kynrak. Bilim öwrenmek hökman gerek ýigide. Ursaň sögseň gulak salmaz öwde. Göreldeli bolmaz çaga gyssa çigide. Perzent nahoş bolsa ata-enä gynrak. Her zat süýji bolsa ukuda biri. Äňsedip irkildir gözlemez ýeri. Kän ýatan hassadyr az ýatan diri. Şirin ukudan tisginip Galmaklyk kynrak. Her ynsan öz akyl, görkünden razy. Gedemlikdir ynsan kemsitmäň özi, Horluk çekeniň içi kerkawyň közi, Bahany dir şu wagt nahoşluk kynrak. Sag boluň. Elbetde indi goşgyňam her hilisi bar elbetde. Nä derejede ýazylýa goşgula bulara ýeňlärmi mätäç bolup düşmesin namarda bendäň ýüzi maldan garyp düşmesin tutulmaz bendäň sözi bergidarlyk gaýgydyr parh etmez köbi azy ýygnan malyň ýel erter Ogul gezse biwazy, Garyp düşseň dost-ýarlaň, Çalar aýrylyk sazy. Dostdan dilegi bitmäniň, Gaýgy-gamy ýeňlärmi? Dilenmeklik kyn zatdyr, Gan derleder bendäni. Hoş söz hassa kuwwatdyr, Diýme niräň endäni. Halap işe gyzyksaň, Ýatlagyn kä zyndany. Başyňa iş düşmese, Saýgarmak kyn gendäni. Agzy pozarlyk salma, Köpe birik sen däli, her kim edenini görer, şyltak ýapan ýeňlärmi? Dünýe mala göz dikip, ata-enä ölüm dilän, şol ynsandan daş gaçyň, misli zäherli ýylan. Kim gelip seni saplar, gezseň teleke bilen, bir ýaman ada galsaň, sähel zatda adyň palan, adamzady kiçelder, mydam sözleseň ýalan, il-gününi aldanyň, Dert beläsi ýeňlärmi? Gahby pelek kim mende Dürli oýlar salypdyr. Kimden ötüpdir döwran, Kime nobat gelipdir. Seresap bol söwdada, Käsi kezzap jelepdir. Iş düşende tanarsyň, Mugt diýmä kim ýalapdyr. Ýüz gylyçdan kesgir diýen Nakyl bize galypdyr. Aldap ilden paryýan, Günä döküp ýeňlärmi? Käsi söz açyp başlar. Käsi söz açyp başlar, Töhmet bile boş gepler. Dul hatyn ýetim hakyn, Kim iýse görmez nepler. Iýlik etseň görersiň, Her hili rehim däpler. Her kim zyýandan bizar, Başarsa nebine geplär. Duşman tanysaň dertleşme, Içiň gazyp gep toplar. Gargyşa galan bende, Betbagtlykdan ýeňlärmi? Tersleşseň habar tutgun, ýatan hassaň halyndan, Kim bende pikrin eder, ne iş geler alyndan, Özüň bol gazanmasaň, peýda ýok il malyndan, Kişä hyýanat eden, görmän durmaz pälinden, Şahyr Sapa daş gaçgyn, halapkärleň ýanyndan, Kişä yzdan sögeniň derde gidilip ýeňlär. Muny näzerelik bilen döredi. Bir gün bir baýyň ogly gaty pully, kuwwatly gazanypdyr atasy. Emma türkmen süýji-süýji iýmäniň bir ajy-ajy gägirmesi bolar diýip. Türkmen halyňy bilip harçlasaň, jibiň puly tükenmez, gebiňi bilip gepleseň, Ýüzüň nury dökülmez. Türkmen ýorganyna görä aýak uzat. Agaç barly bolsa baş aşak. Ata-baba pespällik, maňlaýaçyklyk, gabsaçyklyk türkmene berlendir. Şoňa görä-de bir gün bir baýyň ogly doňuz öler hor-horsy galmaz. Egrelip, guşagy götünden sarkalyp, ýagy gidip aýrany galanda bir gün maňa sataşýar. Gel-gel ýanyma gürle ýorgandaky ýoldaşlary gaçyp gidende dertleşdim. Häzir bu gün şo günüm şo halymmykam diýip adamzat belentden pese düşmesin. Türkmen hemişe gargyş edende birine gapyňy ýel açsyn ýel ýapsyn, iýeniň agzyny welle, geýeniň öňüni welle. Türkmeniň biderek gürrüňi ýok. Şu gürrüňe zat Hudaý naherde bir adama. Gabat gelmesin. Şoňa göräräk adam pahyr, Biýa diýmän, bunuň gonuny gör bilsin, köçenini ýel bilsin, çemçe bilen ýygnany çanak bilen yňdy. Indi iýeniň agzyny welläp, iýeniň öňünde seredýär. Şonda döredi, daş dälmiş. Aklyň bolsa adamzat, buýsanmagyn malyňa. Şu zaman belli boldy, garyp düşmek daş dälmiş. Kelle perwaýlyk edip seretmeseň halyňa, Duş gelýändir kä zatlar adamzadyň päline, Käde-käde nahoşluk gelmez diýme alyňa, Sähel bir beýhut zatda uruş-dawa daş dälmiş. Meýle görä isleg edip köpelmäwerseň ile, Tersleşseň ýüzüň sowma bipeýda zatdyr hile. Ýagşylyk elden gelse başarsaň ýetir ile, Güler ýüz açyk göwün deň-duşy gezdir bile. Öz diliňi harladyp gyzyksaň özge dile, Miras galan ene diliň ýitip gitmegi daş dälmiş. Könelerden nakyl bar musulman işi atsa, Şeýtan golaýa gelmez her kim zyýanyna dözse. Haýsy ynsan nahoşdyr? Söwda edende ussa, Hal-ýagdaýyňy bilmeseň, daşa gitmez gam-gussa, Göriplik bolman durmaz, kim bir wezipä ýetse, Eline suzak ýeteniň, üýtgemegi daş dälmiş. Tebigy baýlyga buýsanman, bileýliň köne ýoly, Mümkin durmuş üýtgesin, saýgaralyň sagy-soly. Baba daýhanlaň gullanan at döwek orak pili, Başa horluk düşmänkä, baglalyň mäkäm bili. Bar wagty öwreneýliň ýaşululardan ýoly, Ýerasty baýlyklaryň gutarmagy daş dälmiş. Hünär däldir ynsana kişiň göwnüni ýykmak, Diliňe gaýym bolmasaň, kiçelder töhmet ýapmak. Saklamagy kyn zatdyr, aňsatdyr köp dost tutmak, Gatnaşmakaň söwda et, baldyr hoş hesap tapmak. Bimedrek mal berseň, kyndyr yzyndan çapmak, Duzuňy iýip gatnanyň dänip dönmegi daş dälmiş. Her işi etjek bolsaň, derdi çekenden sora. Daglap ýakjagyny bilseň, ýakyn durmagyn gora. Gyzgyn öýde giň ýerde, aldanyp düşme tora. Dost duşmany tanydar, bir gezek galsaň gire, Ýüze galyp iş etseň, duşurar şikes zora. Bahany diýr il tany, dostdan zyýan daş dälmiş. Hop, indi pul. Indi Muhammet Hajy daşy näçe ýylyň çekişdi diýdi benderde. Bu goşgyny adamla nä derejede şahyryň gözeneginden geçýär. Köýnäkile barly öwünse tapylar, garyp öwünse çapylar. Pullynyň pişigi towşan tutar. Barlyň ýanynda bal arzan, ýoguň ýanynda duz gymmat. Köýnäkileň aýtman sözi ýok. Şoňa görä-de köýnäkile Magtymgulymyz aýdýar, Köp mal tapyp eger bolsa göwni şat, Gyzdan mahbup gözel islär köp öwlat, Bu döwleti peýda etse adamzat, Göwni islär beýik şähre han bolsa. Ine, Magtymguly ýene bir ýerinde aýdýar, Pis eýýamdyr, kişi göwnün tapmazlar, Tanylmasaň gelip atyň tutmazlar. Hudaý üçin saňa hytmat etmezler, Atyň şaýly, donuň gyzyly bolmasa. Ýene akyldarymyz bir ýerinde ýatlaýar, Dert ýürekde bir ot bolar, Söz jahanda bir at bolar, Pahyra aşna ýat bolar, Mallynsa ýat ýara döner. Şoňa göräräk biziň beýik akyldarymyzyň gürrüň kän türkmenleň pulsuz bazara barandan köpinsiz göre bar. Indi zamanaň durkuň gelişikligi ykdysadyýetiň önüşi hulasa şu Adam Smit Dünýäde şu ykdysady tapan adamlaň biri. Şu zatlar bolmasa adamlaň wagt-wagty çöp başy gymyllamaz, pul bolmasa-da adamyň herekedi bolmaz. Iň bir herekediň lokomotiwi diýip puly ýatlapdyr. Pul. Adamyzat dörän bäri hemra bolup ýaşan zat. Çarhy pelek dünýäniň gerdişini aýlan pul. Allaň emrine ýetmese-de güýç-gudratyň ýaman zat. Abat, bibat seniň bilen dünýä güýjüň ýeter pul. Gany-huny dogurlama, ýaşuludan ötgeräk pul. Hiç zaman hormatyň gaçmaz. Ynsanlaryň ýanyndan Her bir ynsan talaş eder Seniň üçin janyndan. Üýtgetdiň sen kä ynsany Baýytjak bolup pälinden. Işini ýol aldyrman Zyndana taşladyň pul. Zat bilmän tenteklere Zereň ýol öwretdiň pul. Bolaljykda diýmäň pula, Güýji gaçdy samandan. Dändirmäne jadysy kän, Wyždan lebiz imandan. Gözi doýup geçen kimdir, Seniň üçin jahandan. Ýatan ýeriňde işiňi Bigana bitirden pul. Tapdyrmada gyt zady, Sargyda getirden pul. Hylly-hylly adyň bar Giň dünýäniň ýüzünde. Dürli-dürli reňiň bar taryhyň sözünde, Süýji edip görkezdiň kimi iliň gözünde, Hakdan ýüpi üzülmän, hassa şypa beren pul, Islegiňe amal etdirip, meýliňi gepleden pul. Kim bendäniň eline düşseň, lezzet görer görküňden, Näme iş etseň ýoluň açyk, Her iş geler erkiňden. Şu zamanaň geň-taň zady dälmi seniň durkuňdan? Ýandak biten çölleri güllär-zar eden pul, Näzi-nygmat iýip-içiren, günde bir mugat bezän pul. Pully bende pil miner diýip, gadym nakyl sözler bar. Barlynyň bazar ýanynda Älöw diýse näzler bar. Her ýoldan rahat gazanma, içi misli közler bar. Ogry bilen orram syny oda-köze salan pul, Gel, Hajy aga, görünmeýäň, nirde sen diýen pul? Sen dälmidirin tapdyrdyran, natanyşlardan jora, Dünýäni keşt eýletdiň dil bilmän kere-köre, Haky nahak, nahagy hak etdirmedimi para? Hem aglap, hem güldüren, daşdan kebin geçir pul, Kebiniň duzy ýoga, dogrudyr diýdiren pul. Jübi-jagaz doly bolsa, giň dünýede lezzet kän, Kimiň eline känläp düşdüň, diýdirdiň sen palan jan, Daşa düşen bendelerňi etmediň haýwana san, Däli depip boş kelläni, per düşekde ýerlän pul, Agzy eşik bolsa-da, baý ogluny gepleden pul. Barmak böküp sanap bolmaz, Puluň eden işini. Mugtrak düşeniň üýtgedip gaýşartdyň sen döşüni, Kimiň sulhuny aşak saldyň, kimiň dikeltdiň başyny, Dost-doganlyk, gardaşlygy gün-günden berkiden pul, Bagly gapa zor salman, öz raýyna açdyran pul. Aýak ýeňillik kuwwatdyr, jibilerde bol bolsun, Baý-garyba parh etmez, pulsuz nahili gülsün. Bahany diýr dilenseň, mümkin reň-roýuň solsun. Bäş gün ýalançy dünýäde bilbil dek saýradyr pul, Adamzady garsyndyryp şu dünýäden ötürer pul. Sag boluň. Salamat bolýada. Eý näme etmeli hulasa goşguçylykda. Her mollaň bir bilen sur okyşy bolar diýe. Her kim jeňňele gider özüne görä agaç keser diýe. Hulasa Abyt dädem Nahajanly Muhammet hajyň sakgalyň toýy diýipdä hulasa şu toýda gara şu gije Çyndan gaýtdyk bäri Kelalanyň bar gojama diýen obasyndan yhlas bilen elbetde bir şahyrçylykda ýaňky ýanak gözenekden kän zat geçmeli. Wilýam Şekspir diýip bir iňlisçe aýdýarda şahyram bir şahyrdyr, söz-de bir sözdür. Eşdilmän sözi eşitdirmek, sada dil bilen halkyň gulagyna guýmak şahyranadyr diýip Şekspiriň uly sözi bar. Şoňa göräräk bize näme miras galdyran Kän uly şahyrlar geçipdir, kän. Ine, Aleksandr Uspinskiý ýaly adamla türkmeniň sazynyň, medeniýetiniň ösmegine, direlmegine, dikelmegine kän goşant goşupdyr. Ors bolmak bilen-de, Wiktor Waladimir Belýaýew bilen iki ors üç gezek türkmeniň aralyna gelip, ilkinji tutunan dosty Oraz Salyr bolupdyr. Şonda siz türkmenli ajaýyp hünäriňiz bar. Iň bir dünýäniň sazyny derňäp geçdik. Siziň sazyňyza ýeten dünýäň ýüzünde saz ýok. Iň bir ýürekden turup ýürege gonan saz türkmeniň gazmaja dutaryndan seslenip owazlanyp çykýan şu nagmalar. Siziň şalplam-şelpeli şirin nagmalaryňyzy özüňizden öň gömülmesin. Şu ugurda zähmet çekip Türkmenistanda konserwatoriýa, filarmoniýa, uçilişşäni dikeldip, geljekki nesillere miras galsyn diýip Iki ors biziň sazymyza sarpa goşupdyr. Şoňa görä biziň ine edebi mirasyna. Gaty goşant kän, sarpa goşant kän. Şoňa Psira Iskasirow diýip, bir ors şahyry çyndan türkmeniň däp-dessuryna baha beripdir. Her zatda ugruňy ýitirseň türkmenden gözbaş almaly, türkmenleň däp-dessuryna eýer diýip. Ýuriý Pawlow ýaly orsuň iň bir beýik romankawy türkmenleň hüwdüsinden, lälesinden kän zatlary toplap dünýä eserini ýaýrap, men diýip at çykaran Ýuriý Pawlow türkmeniň däp-dessury bilen at çykaran adam. Şo-da ejaýyp hünerinde diýýä, kän zatlary türkmenden aldym, kän eserleri türkmenden ogurladym, emma ogurlanymy türkmene duýdurmadym. Türkmen milleti gülüň astynda ýatan bir göwhermiş diýip, şoňa şol alymlaň eseri bar. Ine, biziň akyldarymyz Magtymguly Pyragy beýik dana danyşmend adam. Magtymguly dogry söze ten bergin, sogap mundan ötmez. Tapsaň nan bergin. Gadryň bilen dos öňünde bergin, bergin. Gadryň bilmände oturma, turma. Beýik akyldarymyz betgümanlygy, ters ýorumlygy ýazgarypdyr. Ters ýorum bolsaň hem özüňe, hem halkyňa azar berersiň. Şoňa göräräk dünýädäki indi alymla hyýary gemrip, teýine gezek galanda ajydygyny bilip, türkmen 250 ýyl mundan halkyna ýaň salsa, bire indi diýdäbel, berkurdäbel diýip ýazypdyrlar. Şoňa görä-de şu goşgynda betgümanlyk hakda, Betgüman bolsaň, gözi dokluk kän bir bela duşurmaz. Şer dawa daş däldir betgüman bolsaň, ýagşy ýorum kişi ýürek joşurmaz, ýürek joşman durmaz. Betgüman bolsaň. Käsiniň ady ýaman käsiniň özi, Söýmeseň-de diýme kişä bet sözi. Giň dünýä mysaldyr ynsanyň gözi, Kölgäňden ürküzer, betgüman bolsaň. Özüňe seresap bol, töhmet taýyndyr. Müňkür kişi il özüne käýindir, Dogry sözlere hiç ynanmaz, ýalan diýr. Hile gürrüň kändir. Betgüman bolsaň, gepe gidip, ynsanlygyňy unutma. Zyýan çekseň, hergiz lebziňi ýuwutma. Garny bir dogany duşman diýip tutma, doganyň daş düşer. Betgüman bolsaň, aýnada gören kädi şek etse, aňsat öwüp galdyrmaz içi hop gezse, ýaýratma boş gürrüň gulagyňa ýetse, kimiň göwni synmaz. Betgüman. Magrurlygyň özi ýaman merezdir. Bir-biriňden sowulan oda garazdyr. Nakyl bardy ula hormat parzyr. Kim bilen gatnaşjak? Betgüman bolsaň, özüň harap etseň etseň hiç kimden görme. Ony-muny ýamanlap garsynyp ýörme. Gep çykaryp aýby ýamana ýorma. Aňsat aýyp ýaşyrtmaz. Betgüman bolsaň, özün öwüp men diýmez akylly kişi. Zyýandan daş gaçan rowaçdyr işi, Dil saklasaň gorar beladan başy, Ýoldaşdan görersiň, betgüman bolsaň. Içde ýatan ýaly kändir şek eden, Bilimsirän kändir dosty duşman eden, Iş işden geçende kän pişman eden, Gaýgy çekmän durmaň, Betgüman bolsaň, halapkär özi dek halky pikir eder. Ýüregi gara kime namysyn biter, Namysyň abraýy gan hurly hatar, Hak dadyňa ýetsin. Betgüman bolsaň, hiç zyýan ýetirmez hak bilen boluň. Halal zähmet bilen giňeltgin goluň, Saýgargyn bahany ýöriýjek ýoluň, Ýaşamak kynrakdyr, betgüman bolsaň. Piri Tagan gaty bir gepe çeper ötük adam. Kän çaý sowadypdyr ylmyň yzynda. By gepden dagy ýeňer ýaly zat däl, ýöne bir biwagtyna gabat geläýmeseň, Bir gün iki däne, üç däne ýoldaşy, Aý, şu wagt Biharyň iti ölüpdir ki, şu wagtlam baraýyl üstüne. Şu wagt hem ýeňmezek, başga wagt pursat bermez. Äý, birede bärden barýa diýýä, biri aglaýa, biri döşüne urýa, biri hyňňyrdap, ýekkiläp baryp, Äý, näme boldy, başyňyza daş indimi, näme hyňňyrdap gelişiňizde, waý, Bihaga itiň ölenmiş, Huda kuwwat bersin. Waý, ikilenjisi Bihaga itiň ölüpdir, yzy ýarasyn. O biri-de Pyhy aga itiň ölüpdir, yzy sibirgeli bolsun diýip, Aý, Pyhy aga maňa ýygyrylyp pahyr bolmandy. Hany oturyň diýip, aýalyna gygyrypdyr-da, Aýal diýipdir, çaýyň suwuň taýynmy? Näme, ýaňy içdiň-dä çaý, zol-zol çaý bolarmy, çaý nämäňe gerek? Waý, aýal jan, habaryň ýog-a, itiň ölenini garyndaşlary eşidip, indi habar bolup gelipdir. Çeper adamyşdyk-da, gege. Şoňa görä-de bu zatlar. Türkmende bir biderek zat däl-de. Şuny her bir zadyň ugry bar-da. Telefon aýyrjak bolup gözüni kör etme diýýär. Beýik Hywa Daşhowuzda türkmen näme, ölüsin sylan baý bolar, dirisin sylan beg bolar diýen türkmeniň dana gürrüňi bar. Bu Hywa Daşhowuzda-da bir nefer barmyş, bu-da näme it açlykdan mokýalar diýdi. Pahyr açmyş, ýatakda mal goýman, ketekde towuk goýman, iş ogurlykmyş. Aý ahyrda bolman ýitire toýnukdan geçipdir, eý, muň eden işi nämä meňzeý, milletiň ertir çaljak gurbanlygyny ogurlap gidýä. Aý ýaşuly arza deliň uly ugruny kagaza arza ýazýalar. Merhemetli serdar, merhemetli ýaşuly, beýik türkmeniň ruhy baýlygynyň sütüni. Aý şu iki aýakly şagal bar, bize gün bermeýär, ýatakda mal goýmady, ketekde towuk goýmady, men näme etmeli? Ony gurbagaň gurp gitmän ýanyna zyň diýende buýruk berip, munda getirip Gyzylarbadyp tepbit edipdirler. Bu-da pahyr näme tepbidi ýazan gelýä oňman oň bilen tanyş boljak muň bilen tanyşjak bolup ahyrda metjide gatnaýawy. Bir ýeseriňem biri muňa uzyn ak gasma galan bir don bilen telpegi-de beripdir. Bu-da pahyr uzyn don bilen heý tebrizinde sanap metjide gidi. Nä taňryň günükän bir gün ymam gelmändir. Aý muňa bir ýeseriň biri sen gel-ä Hywa Daşhowuzdan ylma ýakynrak ýerden geldiň ymam bol diýip bu-da pahyr wetine görä däl telpegini ozduryp mehrabe geçip Ämma obasyndanam biri gelip muny görýä diýip, bu ogry haçan ymam boldy, Hudaý bir ýerden gatnatdy, görende diýip azaçy düýrüliberipdir. Aý ahyrda bolman sagyňy dogrula, soluňy dogrula diýende soň obadaşyna gözi düşüpdir, seň obadaşy aý bu-da pahyr ony görüp aljyrap, Allahu ekber diýip, bissimilla alham diýip başlajak ettehyýat diýibile başlapdyr. Aý ettehyýatyny gidiberipdir, o gygyrypdyr, aýryň ýok ediň mundan ymam bolmaz, geçiriň diýen geçiriň diýde bu ogrudyr, mal ogurlady, tok ogurlady, aýryň gygyrýa. Aýdyr bolmandyr yzda bir nasyň suwun alyp batyr diýip. Ogurda bolsa dursun, jumurda bolsa dursun yza geçirmäň köwüş ogurlar diýip. Mundan kän zada garaşylýatda. Bir wagtlar türkmen telewizionynda aýdylan aýdymlar bardy, çalnan sazlar bardy. Näçe aýdym-sazlar ýaňlanyp duran ýerinde näme halk muňa hyňňyldysyny berip türkmeniň däp-dessurlaryny Çyndan direlden adamlar bir wagtlar bolýar, soňky döwürlerde bu radiodan bir perman çykýar, buýruk berilýär halka, Aý millet, her kim pişiň çagasyna näme diýilýär, pişiň çagasyny öldürip jiguli berjek, maşyn. Hiý boljak zat, millet ömründe eşitmändir pişiň çagasyna näme diýlenini. Ulara işim ýok, sagdan soldan muňa hat barýar, sms barýar, peýam barýar, ýok, belli bolmaýar. Ahyrda bolmaýa boljak ýaly, bu permandan buýruk çyksyn, onda teke ezrik wagty burnuna siýýä. Tekäňem ýaman bir ysly wagty bolanda adam ýanynda ýatyp ölmeli däldi. Aý her kim şu tekäň ýanynda daň atman, ölmän daň atyrsa muňa-da bir maşyn. Muňa-da gelýeli diý, içine-de girer ýandan öýe girgel daşyndan guplaýly, ysly özünden gidaýaly diý. Karar gelen dagyna bir goýun bakan çopan barmyş pahyr ahyrda habar muň gulagyna ýetýä. Bu-da näme, daýhan ýagynda dynar, çoban ölende dynar, aý şu hasratly gün sürüp ýöremden-ä ýeriň teýinde görden hem ýa süýnüp ýatanym gowudyr diýip, barýa. Torbasyny alyp, şol şu goýun äpberip barýa. Öňüne çykyp gelen hossarlar, Eý, çoban, başyňa gördüňmi? Näme häzir, gara ýeriň döşüne gara ýylan girsin, sen gitdiň ölersiň. Jüwüri nämä gerek? Ýok, hasratly ýaşaýyşdan şo gowudyr, barjak ýa men ölerin, ýa teke öler diýip barýan pahyr. Bärden barýa Hulala adres alyp Aşgabada, Aşgabatda-da Äý, näme, çopan? Aý, men-ä radio tolkunynyň uly üsti bilen eşitdim, ýaşuly her kim çebiş, teke bilen ýassap, ölmän, çebiş berjekmiş diýip. Äý, çopan, näçe adam öldi-hä, sen-de ölersiň, gel barmak bas, barýa diýen pahyr. Ahyrda bolman salypdyrlar gapyň daşyndan guplapdyrlar dadyň Alla etsin. Äý çobanym argynlyk çeken adammyş ýedi günläp iýne suwa degmän adam pahyr. Şoň barşyna bolmanda tekäň ysy alyp ýolup barýa diýip bu-da näme edipdir ädigini çykaryp tekäň burnuna kökläp alypdyr. Äý ýatyp galypdyr daň atynça muň aýagynyň ysy tökülip galypdyr diýip. Şondan-da ýaşuludan baýrak alypdyr pahyr. Wä, tekäni öldürmedim, bogup öldürdim. Selma dagy maý gezipdirler. Görseler muň aýagynyň yzyny miliseli ölüp barýa diýip. Bula-da näme atdaş, biziň galan dessur-da gardaş, uly adam biz türkmendir, azat döwletde ýaşaýak, uly döwletde ýaşaýak, baý döwletde ýaşaýak. Kabul edeliň käde şu edebi miras, ebedi miras ugrunda dagy bize kän saldamly goşant goşýar. Şu radio Gürgende gorýaň bitin bir sagat radio islegleri boýunça aýdym bar. Şahyr agaja gonan keleçe ýaly tilhun üstüne tilhun aşyp pahyrla ýaltanman gidip batyr aýdym. Nämäni getirýär türkmeniň ata baba däp dessuryny näçe adamlarymyz ýeriň teýinde ýatsada däp dessury diri. Şu türkmen. şu adamla geçipdir-ow. Barma dutary goluna alyp, ýörip ýetjek menzilgäm diýip ençe adamyň göwnüni dikeldip, toýlara baryp, şatlyklaryna saldamly goşant goşan bagtsyzyň ajap aýdymlary bar bagşylarymyzyň. Ine bize Wah, goşant goşup otyr, şu zatlary özünde köklense şu-da bizden öňçä gömdürjek gaýraklym diýmiş. Ine adamda goşguda näme gaty kän. Bu-da ýaňky ýaly bir goşgula bar adamda döreýä. Bu goşgulaňam birnäçesi bar. Bir kän bir gün bir baýyň biri, aý gaty-da pully adam, näme dört sany düzüw adam parh bilmese ýarma-da bir, gorba-da bir diýdi. Üýtgedýä. Näme gelip pahyr bir gün meni çekýä gyrak, Häý, şahyr bär dur, näme, aý bu şahyrçylykdan näme peýda bar diý, git bagşa bir işe gazanç et, kän zatlara gir. Bizem munuň agzyna ökünjek bolsag-a bu zat ýitýä. Bu däp-dessuram bize ýöne ýer berilmändir, şahyrçylygy-da öwlüýä ýykylyp alamyzok. Hamunky ata-baba nesilbe-nesil gelipdir biziň ýaly köpüň arasynda. Ondan hop, han aga diýdim, aýtjak gürrüňiň iň soňum şu diýdim. Başga näme gürrüň? Gürrüň ýok, şonda men-de diýdim-de, Bä, size dagy Gerden Ymamzada Haşymdan aňry bir habar gelse, ýüň bahalapdyr diýse, obaň itini gyrtjag-ow siz diýdim. Siz indi gelip maňa akyl öwredýäňizmi? Ahy bu däp-dessur, şonda gaharym geldi. Äý, Hudaýa gurbanyň gideýin, nähili döwür bolýa, bir adamda gaýtym taňryýalkasyn bermeli. Türkmen süýji aşyň bolmasa, süýji gaşyň bolsun, süýji diliň bolsun. Biýa gaýtym nirde gelip seň tersiňe Däp-dessur döretjek, şoňa görä garyň geldi, şu adama sen it gyrkýaň diýdim, pişik gyrkýaň diýdim, şu heýwanlaryň gününi pikir et diýdim, ýöne ikirýal diýleni bilen adamdan çalgylap bolmaz zat ýok. Türkmen täze tok suw içip, tok asmanyny gözleýär, bir tok çellin ýokmy, mydam töweregiňe seretmän öňüňi gözleýäňmi? Onda boldy süýji-süýji iýiber, ahyrda ajy-ajy gägirersiň diýip, men-de it gyrkan diýip bir goşgy döretdim. It gyrkan. Dostlar size sözläýin bir gysganjyň waspyny, Dosta çüýrük saman satan rähimsizdir it gyrkan. Iliň hakyna rähm etmez, ýene aýdaýyn kesbini, Kertebi çepberläp alar, ak tok iýmez it gyrkan. Ýüň bahalapdyr diýseň, gyrkma durar itini, Açlyk bolýamyş diýseň, açlyk bolýamyş diýseň, iýmä durar bitini, Sygryna duz ýaladyp, satma durar otuny, Gatyk süýdüni gurt eder, iýip-içmez it gyrkan. Gaty çörek iýmeklik ertirden agşama işi, Azasynda zat ýokdur, alynda ýeke dişi. Tabagyny ýalap ýuwar, mugtrak tapsa, unaşy, Sogany mysgallap alar, hülüwläp iýmez it gyrkan. Mydam geýeni bir lybas, güýz-gyş, tomus, nowruzy, Gaty bahaly miwe diýip, iýmez ýumşajyk mowzy. Meýdandan tapsa garbalan, paçagyny çykarbyzy, Ömrüňi hor geçirme, iýip-içgin it gyrkan. Könekiler aýdandyr, iýip bilmän kini it iýer. Bu bagtygara işdegsiz mydam sadakadan doýar. Biriniň hakyny iýip ynjytsa, özüni zereň saýar. Ýalan sözläp gulak kesmeden el götergin it gyrkan. Maşynyňdan peýda ýok, pür diýip eşeklik etseň, ak jaýyňdan ne peýda syçanly kümede ýatsaň. Karun ýaly mal ýygyp, haýyp dälmi hor etseň, Çaýa çörek batyrmakdan indi el çek it gyrkan. Saýyl sallak gezelleň ýaşaýşy ýekdir senden, Görde ýatanyň gowy, el götergin bu günden. Özüňi hordar saklap, derdi çekdiň düwünden, Aýt gurbanlyk güni, gäwşäp käbir it gyrkan. Sinek gaçan çaý içer, Behtaş diýenden zat ýokdur. Ýüzüni-gözüni görseň, keçäň gyrasy akdyr. Aýalyna ygtyýar bermez, öýünde gyk-çyk wagtdyr. Neresse çagalaryny özi ýaly eder, it gyrkan. Gurbanlyk derisini satar, Hudaýdan zat görmese, näçe gep düşündirjek, hymsaly gylygyny aýyrmasa, käşgä beýle şahyr, käşgä beýle gysganjy, Sapa şahyr görmese, özüň hor geçseň, jähennem çagaňy iýdir, it gyrkan. Içiň çaý içiň Diňleýji dana gerek diýdi. Ahyra diňlemänem gerek zat. Bi goşgulaň içinde her ragam goşgy barda türkmen erjeşmeklik jedelkeşlik bir biderek zat. Indi biz şuny durmuş gurduk her bir rawankap sen Çarlz Dikenz ýaly adamla Alfrod Adler ýaly adamla Zigmund Froýd ýaly bolsun porfesor Wilýam Jeýmz bolsun kim rawankap Karengi ýalak adamlar bolsun her bir zady maşgalaňdan başla öýüňden başla öýüňde birek biriň meýline geple birek biriň islegine amal et. pozarlyk bolup başga dünýäni, başga şäheriň adamlaryny dost edeniň peýdasy ýok, ýüreginde jaýlaşanyň peýdasy ýok. Şoňa görä-de agzybirligi öýden başlapdyr. Şu öýden başlamakda-da her bir zady ýanýoldaşdan başlamak gerek. Karin Hornaý almanly bir dana adam näme diýýär dana ýazyjy. O diýýär hemişe ýylgyrmany öwren, heleý alma bar. Ýylgyrmany öwrenmeseň, aýal almakdan saklan. Günbataryň bir nakyly bar. Günbatarlylar diýýär, hemişe dodagyňy ýylgyrt, gaşyň güldür. Dodak ýylgyrmasa, gaş gülmese öýden çykma. Her haçan ýylgyrybilseň öýden çykma. Şoňa göräräk günbatarlaň bir nakyllary bar, Ýüzüňe öwenden irgen, ýüzüňe sögenden öwren. Bula ajaýyp. Emma bärde bizde häzir bu zatlara ýetjegem bolsak zaman gerek. Bir adam ýüzümize intigat etse-de şony duşman tanýar. Kyn bolýar. Eý, agyr görüp şundan-da gije-gündiz. Gündiz huşumyzdan gidenak, gije düýşümizden gidenak, kyn bolýar, agyr bolýar. Şoňa salam bermänimize hiç şoňa meňzeş-de görse gaharymyz gelip irgenýär. O nämeçi, ösjek bolsaň, özgerjek bolsaň Albert Einşteýn filsuf alman şeý diýýär. Adam beter öwmedi. Beter öwseň ol men şu derejä ýetdimkam diýip basda ýatardy. Ony birazjyk ýere gabady. Sorag berdi. Ajy sorag berip, süýji jogaba garaş, gör-ä näme zatdy gaýtarýar. Şonda öser, özgerer, öwşün atar, özünden eser galdyrar. Ine, şu taýda bir aýal bilen erjeşseň, lež etseň, başyňa näme oýun getirýär. Ýaňy-da mysal burduk. Erkek demir bolsa, aýal kömür. Ahyrda ezýär. Emma ležleşseň, gör näme diýýär. Ine, ýaman aýala. Adamzat ýaşap ýör belentli-pesli, Kim görgüli duşdy ýaman aýala. Almakaň dykgat et, ýek bolsun asly, Ilden aýrar duşsaň ýaman aýala. Sanaşdyksaň sakgal-saçyň agardar. Şatylap dursa emdan etiň gögerder. Agzyny goýman sögse janyňy agyrdar, Neneň gep düşürjek ýaman aýala. Nakyl bardyr, Ýaman hatyn beladan, Jedelleşme, towfyk dile Alladan, Göçür seni dogduk mekan galadan, Hoşamaý söz ýakmaz ýaman aýala. Ýaman aýaly ýazgarypdyr yslam din, Duşan soňra muny başdan sowmak kyn. Pitik çalsyn dünýä başyňa aýy, Kesele goýar duşsaň ýaman aýala. Mydam bahanadyr ýumuş buýraňda, Gülüp çykmaz saňa işden araňda. Ajy galmagaldyr nirä baraňda, Bende musulman duşmasyn ýaman aýala. Hoşluk diýen zad-a öýüňde bolmaz. Çagalaň iýip-içse et-gana gelmez. Äriň wezipesini özünden bilmez, Günüň şerdir duşsaň ýaman aýala. Höwes eder mydam gözüm ot görse. Janyna ot düşer gyýmatyny sorsa. Bara-ýoga bakmaz dik düşüp dursa, Bergä batyr duşsaň ýaman aýala. Gelip bilmez taňry myhman öýüňe. Dogan-gardaş neneň ýetsin waýyňa. Ede bilmeň hiç bir iş raýyňa. Sowul başdan diýmeseň ýaman aýala. Ata-enä sögdürer gowşakrak dursaň. Dadyň nirä ýetsin owsaryňy berseň. Masgaralykda mydam tersleşip ýörseň. Içgin syryň berme ýaman aýala. Çäre ýokdur bolmasaň özüne görä. Tersleşseň gezdirmez seni il ara. Halyň harap eder burç döker ýara. Etmez diýme her iş ýaman aýala. Agyr dert çekmesin gül ýaly juwan. Ýaman heleýden ýekdir wepaly haýwan. Bahany il dertden ýaz şirin diwan. Sögdürmegi mümkin ýaman aýal. Jedelkeşlik ir-giç eder bergili, Agzalalyk bolmasyn uzak ýörgüli, Ar-namysdan aýrar, agzala bolsaň. Yhtylap şu wagtaça nirä getirdi? Dönüklik, betbagtlyk işler bitirdi, Lebiz iman-ykrar ilden ýitirdi, Diniň elden gider, agzala bolsaň. Aýdylandyr, Agzy bire Taňry bir, Agzalalyk şirin jana zyýan bir, Betbahlykdyr bir-biriňe bolma şir, Her şagala degmäň, agzala bolsaň. Men-menlikden iki dünýä peýda ýok. Agzy bire degmez hergiz ýaman ok, Dost-gardaşdan bolmaň hergiz ara sok, Dost-doganlyk ýiter, agzala bolsaň. Ýalan diýmäň ulamalaň sözüne, Ýaman görünmäň bir-biriň gözüne, Gep çykarmaň alymlaryň yzyna, Alym bilen öjeşdir agzala bolsaň. Peýdasy ýok ýamanlasaň kişini. Sogap işdir ýola salsaň naşyny, Alla aňsat etse bendäň işini, Belli başyň bolmaz, agzala bolsaň. Ýatdan çykarmasaň köýne kinäni, Ýürekde mewj urup ýakar synany, Şeýtanyň gursagyna kakyň şinäni, Araňdan hiç gitmez, agzala bolsaň. Dilimiz bir, dinimiz bir, ganymyz, Pida edeýlige nanymyz, Gara garçgada garyndyr, agzala bolsaň. Ittihatdan bardyr bize hoşwagtlyk. Her haýsyň men diýmek ugry betbagtlyk, Azdyr uzak giden maly ortaklyk, Maldan boş çykarsyň, agzala bolsaň. Jedelkeşlik bizi goýandyr yza. Sebäbi hiç gulak asmadyk söze, Her wagt birleşsek giç däldir bize, Soňra ökündirer, agzala bolsaň. Agzybirlige sözler kändir köneden. Agzybirlik yrsgal bermäň ýöneden, Hiç wagt öýke etmäň ata-eneden, Dönüp ugur almarsyň, agzala bolsaň. Alla bersin bize towfyk senalar, Taňry aýyrsyn bizden horda günäler, Wehdet bolsa abat bolar binalar, Binaň bibat bolar, agzala bolsaň. Nämä gerek beýhudadan yhtylaf salmak? Iri bibatlykdyr gargyşa galmak, Görüllidir ýagşy at iliňe dolmak, Gün-günden peselersiň, agzala bolsaň. Şahyr Sapa şu günleri şükür kyl. Birleşikden peýda kändir hökman bil, Hiç göwne degmesin, gaýym sakla dil, Hiç zaman ösmersiň, Agzala bolsaň. Dan ýanyp geçipdir. O wagtlar garyplyk diýip ýazmasalar, garyp aşa nana garyp, ýapynja garyp, gona-golluk, köçe-köşlük. O wagtlar adamlar hetde gally imkanatdan bir hetdekse istifada edilen wagt, emma şu wagtky döwürde garyp diýip ýazsa bir şahyr il güler. Dört dal düzüw gat-gat bina jaý bar, emma jübüsinden şagaly gülüşýär. Ogryn buga gelip, äşgär gullar süýji süýjüpdir, najajy gelmez, gaçyp ýör. Bipulluk dünýäde agyr ýaman dert. Goý hiç bende muňa giriftar bolmasyn. Her hili dert bardyr ynsan arada, Hiç bir derde meňzeş däldir bipulluk. Iýip-içseň-de ýürejigiň başy ýarada, Saç-sakgal murtuňy agartdyrar bipulluk. Özüňde bolmasa, ilde ýok ýaly. Özüň dok ýaşasaň, ilde dok ýaly. Göwnüňi hoş etseň, gaýgyň ýok ýaly, Narahatlygy daşa gitdirmez bipulluk. Pul gutarsa, gaýgy-gussaň başydyr. Nesýe alyp, nagt pula satmak hoşudyr. Kimden alyp, kime bermek işidir. Girdejiň oňmasa, dertdir bipulluk. Algyň önjek gününe gaty ynanmaň. Bergiň pikrin etgin alga daýanma, Çäre ýokdur bäş gün bahaly geýinmäň, Girdejiň oňmasa, dertdir bipulluk. Kanagat etmeklik özüň bilendir, Pully joglan dilli joglan gülendir. Bipul bende günbe-günden solandyr, Reňk-roýuň üýtgedip, Ýakar bipulluk. Mugt pul düşse ýylgyrjyklap güldürer. Öz ýanyndan her bir zady bildirer. Gyssanyberseň ýarpy nogallyk aldyrar. Adamzada her iş etdir bipulluk. Besdir diýip kim pula kanagat etdi. Milliarddan ýygnansoň amanat gitdi. Görüň Taňry işin dünýäni nätdi. Abraýla biabraý Diýdir bipulluk. Pikrinde bol baýlygyň özi bir myhman. Çaşyranyňy üýşünmeseň sagaman, Baýlyk elden gitse diýdir wah arman. Äri öý esbabyny satdyr bipulluk. Alla daş saklasyn pulsuz keselden. Bihasap işlän kän, özün peselden, Kime pul süýji däl, şally eselden. Bar iýseň ýokdurmaz, jana bipulluk. Nakyl bardyr puluň bolsa palaw kän. Mülküň elde barka adyň palan han, Baýdan garyp düşen bolmaz palan jan. Il-günüňi daşa düşür bipulluk. Şu döwürde pul bir-birini gazanar, Bol gazanan günde bir mugat bezener. Her ýoldan adamzat pul diýip kösener, Bergiň bolsa hiç aýrylmaz bipulluk. Hikmet bardyr pulda adam gürleder. Dilenmese kyndyr şal-şal derleder. Biri pul dilese zaryn orladar. Ynsana ýalany takdyr bipulluk. Goluň ýuka wagty gaýgyň köpeler. Gerek wagty islän zadyň gapylar. Öý içinde dawa-jenjal tapylar. Däli tentek diýdir saňa bipulluk. Dünýäkäň pikir.